Akşamınız hayırlı olsun. Bugün bir aylık ağrı kesmeden son diyele yakı altyapımızı ütköttük. Şunun için bir aylık ağrı kesme vermeli oldu. Bugün raşizmin aparatları vardı. Gürün ederiz yani Türkmenistan'daki aparatlarının gürünü. Bu näme zat? Yani şu vaqta çeli näme zatların gürünün edeni olsak şoňa bir at koymak bu. Buna halk dilinde aytsak vatan dönüğü diýerler-de, halk düşmanı diýip aýdýarlar. Ýöne bu sözler biz ulanyp bilmeýäs. Näme üçin diýseniz, bu sözler köplenç ýanky totalitar rejimlerde ulanýan bir sözler. Ýanky oýlap tapylan, öňe çykarylan, mysal üçin halk düşmanı diýilen söz ilkinjesi Stalin tarapyndan çykarylýar. Yani totalitarizmin bir siýasatynyň bir nemesi. Ya da din düşmanı diýilen söz o dinlerin nemesinde çykýar. Yani din totalitarizminde çykýar bu zatlar. O vatan dönüğü sözlerim yeniden şu totalitar rejimlerin çıkaryan bir zady. Yani biz bu taýda bilim nemesinden o adyny goýmalydyr ve bardır bilim tarapyndan o aparat sözü ulanýar. Yani bu söz aňyrly bärli bolýan zady o düşündirip bermäni ýardam edecek bu. Indi aparat sözü biz hazır raşizm Türkmenistan'da aparatlar diýdik de. Aparat sözünü ilkinci gene de marksist bolan Altsur adlı bir adam ulanýar. Sosyolog nemesinde geçýär bu adam. Ýöne düşündirjek bolýan zady aslında bizim häzirki ortaçaklary bilen şonda näme aldyk, düşünürip bereýin. Altsur döwlet aparatlary diýip bir söz ulanýar. Ýani aparat sözünü döwlet bilen bilelikde ulanýar. Bizde raşizm aparatlary diýip ortatdyk. İkisiniň arasynda tapawdy o ünslerim çok mansuratda. Indi döwlet aparaty Altur'a görä döwlet esasen kapitalist döwletler göz önünde tutýar. Döwlet diýe insany öz islegine görä galyga sokmak üçin terbiyelemek üçin diýilýär-de. Belli bir nemeleri araçlar ulanýar diýär. Ýani aparat sözü aslında araçy manyda gelýär şol. Olaram diýär ýanky mektepler, ýokary okuw jaýlary, söwda guruluşlary, ýanky söwda guruluşlary ýanky önümçilik, önümiň öndürilmegi, satylmagy ýene näme şolar bilen baglanyşykly. Ondan soň nemeleri mediany göz önüne tutýar. Şonuň ýaly esas zatlary göz önüne tutýar. Indi bizim ýagdaýymyzda soň netijede döwlet diýär insany nähil etmek istese edip bilýär. Ýani garybam edip bilýär, baýam edip bilýär, sowatsuzam edip bilýär, sowatlam edip bilýär diýilen ýaly nemäni öňe sürýär. Mysal üçin mekdebiň üstülerinde aslında adamlary ukladyarlar diye Altur. Mektep bilim nemeleri, sistemaları o döwletiň bähbitine insanları şekilden şekile, görünüşden görünüşe sokýar diýip öňe sürýär. Indi bizim ýagdaýymyza geleli bu taýda, ýani raşizm aparatlary ýa Türkmenistandaky aparatlaryny göz önüňizde tutýar. Näme diýerler? Şu an Türkmenistandaky adamlaryň boluşyny göz önüne getirin. Bilimsiz, korkak diýerler, korkak nemeleri, dürlü görünüşlü korkaklyk var. Bu umuman hemmesine häzir ele alaly korkaklyk diýerler. Ondan soň hukuksuzluk, garyplyk, şu an başyňyza gelen hemme zat aslında raşizmin aparatlarının netijesinde bolýar. Raşizm özü gönümel eden ok bu zatlary. Yani araçy ulanýar, yani aparat ulanýar. O aparatlar haýsy aparatlar ýa-da nämeler diýip göz öňüňizde tutsak, migrasiýasyndan başlap
o prezidentine çelli gelip bolýar. Ine sanajak bolsak, o migrasiýasy, 6-njy atdaly polisiýasy, prokurory, sülçüsü, sudy, bilim ministrligi, at ministrligine çelli goşup bilersiňiz işin içine. Soň habar guruluşy, habar diýip aýdýanymyz goşadyrlar içinde propaganda serişdeler, ýani o media, ýene näme gazet diýdi, o diýdi. Şol bir wagtyň özünde bilim hem ýene de propaganda hökmünde ulanylýar. Türkmenistanda gynansak da bilim eğitim manysynda ulanlanok. Yurdum içindäki ýa-da şeýle. Bularyň hemmesi faşizm bilen halkyň arasyndaky araçy, ýani aparat. Bu näme diýmek bolýar? Bu ine olaryň öz dilinde el alsak, hemen bizim jemgyýetimize muňa dogry düşünüp biler. Ýa-ni halk düşmany, watan düşmany ýene näme diýen görnüşdäki ýagdaýa gelýär. Ýa-ni faşizmiň aparaty bolup hyzmat etmek halk düşmanlygy, watan düşmanlygyna getirip bilýär. Olaryň dilinde, ýöne biz onu beýle seredemizok. Düşünükli bolsun diýip şu taýda aýtaladym onu diňeje. Bir näme tarapy ýok. Ondan soň bularyň esasy eden işleri hukugy ýa-da konstitusiýon guruluşy ortadan aýyrmagy. Konstitusiýon guruluşy ortadan aýrylsa, ýöne bary ýaly edip görkezilýär. Aýrylan ýagdaýynda ýa-da ýok ýagdaýynda Türkmenistan dollugyna bir raşizmiň koloniýasy ýa-da baknasy bolup galýar. Ve şonu isleýärler aslında. Ýöne beýlek tarapdanam şu halkyň elmi damada körsowat, garyp bolup galmagyny düşünetmeli. Bu bir gezap garyp etdiň, o iş bitdi däl, dowamly garyp etmen gerekli. Dowamly garyp etmek üçin dowamly 6-njy atel, 6-njy bölüm diýerler. Ol işläp durmaly, polisiýasy işläp durmaly, prokurory işläp durmaly. Aklımıza gelip bilecek ähli şu an Türkmenistan'daki devlet, hökümet edaralary diýen edaralaryň hemmesi işläp durmaly. O mesele şu taýda bizim eden gurulmalarymyzyň şu güneçel eden ýa-ni raşizm bilen baglanşyk eden gurulmalarymyzyň hemmesi gelip ýene şu taýda jemlenşýär bu mesele. Indi bularyň şeýle bir ýagdaýy bar. Bulara nähile o ceza görüljek. Täze Türkmenistan'da bugün olmasa ertir ütgecek sebäbi gysga wagtyň içinde bu zatlaryň üstü açyldy. İşlenip, düzülüp üstü açıldı. Ve entegem aýdyljak zatlar gatykän bu mesele boýunça. Ýöne bundan soňky aýdyljak meseleler şu raşizmiň aparatlaryny düşünmekden geljek. Bundan soňky ýa-ni nerede aýdylsa aýdylsyn şeýler akdyr. Ine öňümüzdäki mesele şol. Raşizmiň aparaty meselesine seretmek. Hakykatdan o bar mıdır, yok mudur, o diýip sorap bilinir. Ýa-ni açyk bir neme bolar ýaly. Sebäbi bunda hiç ýyly şüphemiz ýok barlygyndan. Elimizdäki ähli deliller, suwutnamalar bardygyny görkezýär. Ve şol wagtyň özünde de raşizm şu öz aparatlaryny, Türkmenistanyň içindäki öz aparatlaryny özüne aşyk edip bilipdir. Ýönekeý bir zat, Putin barada elbet bir zat aýtmaklyk hem yurdun içinde neme döre diýendir. Yani şu aparatyň içinde näme diýe bir neme bastym ýalňyşlyk bilen. Dowam edýäs. Şol ýaňky Putin'i goramak, şonuň dogry diýilen ýaly siýasata çelli gidip bilýär. Ýani aparatyň içinde görüp bilýäňiz ýa-ni Putin Russiýanyň halanýandygyny, köküniň şo taýlardan gelýändigine çelli her bir nemeni görmek mümkin. Indi bu taýda şu raşizm aparaty boýunça bugün hem aýdyp bilersiňiz pikirlerinize, bugün bilen çäkilläl indiki duşukda da o aparat bilen dowam edersiz. Aparat meselesi boýunça sebäbi takyk bir ýagdaýa getirmemiz gerekli. Bunu takyk ýagdaýa getirenden soň üstünde düýpli işläp köp zatlary
grup olacak. Yine kurucu meclisinin maksadı şeyler, yani Taze Türkmenistan'a geçiş dövründe Köne Türkmenistan bilen bağlanışıklı olan o ähli meselelerini gozlamak maksadımız. O söz vereyin, kim söz almak istese bu mesele boyunca o ben hazır 1 minut. Bir minut men şu taýda wagt näme açmandyr, o size wagt görünmänem biler. Onu aýdaýyn. Hazır. O vaktimiz 5 minut bilen çäkli boljakdyr. Söz alacaklarım dikkatyna. 5 minut vaktimiz vardır. Sözü Muhammed kardeşimize vermekçi. Sağ ol Mehmet. Näder bärde aparat diýip atlandyrdyk-da ýöne şol öňkü gepleşiklerden ýa-da öňkü nämämizden alanmazda şol faşizmiň bir manyda nemeler diýsem bolýar-da ayaklary. Ha. Hereket edýän esasy şular da faşizmiň ýa-da polisiýasy, prokuraturasy, mehkemesi ýa-da ondan da şaram ýeneden bir giden ayaklar bar o taýda hereket edýän ayaklar şu halkyň üstünde bular 7/24 işleýär. Yani bir güne ara berilmän 7/24 şu halkyň üstünde işlenýär da şunu häzir men pikirimçe belli bir wagt ara berilse ýa-da şu täsirini görkezýär kadýanda garşylyk täsirini ýigderli işleýärler üstünde. Yani şu ayaklary aparat diýilende şo ayaklary bitnemedýär da. Bulan häzir şol barlygy, dowamlylygy şu wagt raşizmi şu taýdaky bir kiçenrek topar ýa-da bir nemede oturan, şular kontrol edip oturan ul topardan kiçenrek topar. Şolaryň nemesi bolup durda. Ýa-ni şolara hyzmat eden ayaklar otturlarda şolar barlygyny dowam etdirmek üçin şolar gerek. Ondan da şer goşmaça näme edilip biler dowamında gady daýymdan goşaýar nädirlikçe şu. Bolýar. Ya Muhammed kardeşimiz ayakları diýdi ýa-ni raşizmiň Türkmenistandaky ayaklary bu neme bardyr terminologiýa syýasy ýa-da ýene näme ýa-da diýilip neme bardyr ine şoň bilen balanşykly ele alyp bilersiz. O sözü Parahat kardeşimize vermekçi. Assalamu alaikum. Hormatly kardeşler. Meňe de haýyrly akşamlar. Hoş gördük meclisimizde. Ve raşizmin aparatyny diýende dogry etdiň Muhammed ağa kardeşimiz ayaklary bulara raşizmin gulugy diýsem bolýar. Maşmaşyny ýaýratip ýaýsasy bular maşmaşyny halka urkudýarlar da. Milisiýaler, mehkemeň işgärleri, prokurorlar şolaryň her owalarda 5 tany, 4 tany, 2 tany ilçileri var. Öte näme diýerler ona? İçalyty. Köpçüliň üşenlerine, 5 adam üşenlerine, 10 adam üşenlerine baryp gep dinläp oturup maşmaş ýaýratyp plan ýerde plan görüňetdiler bolan. Plany nine atdylar diýip maşmaş bilen urkudyan grup toparamada yürüte. Şonu maşmaşy görüň etmesinler diýip yürüte halkyň içine ýeredilen adamlar var da. Olar näli? Aýlykdan däller, edin hyzmatyny görýär, hakka alýan rahmatlar şey düşünýärmen. Ol yürüte ştatny aýlygy ýokdur olarda bolýan.
havarını öğrenerek düşündüğü vardır da şoň üçin edýärler. Halky dolu gorkutmak üçin, tuttugy, gepletmeli üçin bu plan ýerde hakyny sorap duran basypdyrlar ýa edipdirler şu adat radyatna laýyk basypdyr bolýan ýygyny apdyrlar diýip myş-myş edýän itaat toparlaşar. Şu itaat şolaň üstüne diýip düşünýärmen. Ondan soň ol milisiýa soň gelýär aparatlary, itaatçylary, ýernäkileri. Altınca derim gorkutmak, halky gorkutmak, çekindirmek pikirleri barına kam. Ben var düşünjämi aýtdym vatandaşlar, kardeşler. Tamam. Sağ olun. Sözü Mive kardeşimize verýän. Sesiniz açık değil olmağı mümkün. Indi işleyen sesim kulaklık bilen birleşer. Hava geliyor şu an. Ben şu yolda da şimdi durup açık zadım aydayım. Bu sadece kulağım değil, ayağım değil. Bunlar onların hem mezadı, hem dili, hem eli, hem mezadı. Sebep şunların arkasından halk siviline düştü. Halk amacına açtı olarak demediyse sebep Cumhuriyet borcu bir ay önünden, 2 ay önünden, 3 ay önünden mış koyuveriyattılar da. Misal için diyelim ki benzin kırmak olacak mı? 1 ay, 2 ay, 3 ay önünden kırmak olacakmış. Halkın tepkisine bakıyattılar. Halk olup bizim imsin olduk. Gördüler bizden ses çıkmadı. 3 ay, 2 ay geçmeden tutma şu kırmak oluyordu. Ondan da şarı. Öz tecrübemizden oldu. Şu alo, sesim geliyor mu? Geliyor, dur. Näme? Kusura bakma. Benimkiler gidip var ya da aeroporttan can ediyorlar. Näme? Son şu öz oturan gruplarımızda öz aramızda gürün eden adamlarımızın içinden 10 gün yok olup gidenler oldu. Sebep yan tarafımızda şu ayakları, kulakları, dilleri diyen adamlar bizim Nitolca bizim, dili bizim İngiliz. Neyse, şu toplanan adamlar, şu adamlar var. Bunlar şu raşizm, hizmet eden adamlar. Şuların toparları olmalı. Ömrek azraktır. Mesela sonku dörde, Salçın 2006'dan son şahsen köpelde adam başına 2 tane, 3 tane önkü zamanlarda şpiyon diyetler. Şimdi her şu aparatımızın ayağı olsun, kulağı olsun, dili olsun. Ama şu adamlar halkı yiyince, halkı hem mezat edip bizim nakımları gelmezden ön küfür ediyorduk. Ay şu Kur'an-Gulu, Ediya Kur'an-Gulu. Kur'an-Gulu belki şu zatlardan favoram yok. Yani şu adamlar 6. adil olsun, prokuratura işgərləri olsun, ya olması polisiya işgərləri olsun. Onlar şu aylığını doğru düzgün alıp bilmem şu yerinde durmak için halkı ezip pul toplamam yeni şu her ay vermeli pulunu verip şu ayda oturuyorlar. Şimdilik yazılı yolda ben şu bir ay değil sonra yine katılabilirim. Bolya, sağ olun. O başka söz almak isteyen var mı? O Mive kardeşimiz eline o aşağı düşürse biz düşürüp bilemiz yok. Ama bu arada başka sözünü aytmak isteyen var mı? Yine ben elim kaldırıp bilemok şu wat mağa Bolya.
Yani gowy pikirin üstünden ettiňiz de yani Türkmenistan duruşu bilen aparat deyip hakikatdan hem şeyle ödem aşağıkları çendem yayran 7-24 işleýär Muhammed kardeşimiz gatı doğru aytdy. Bulun maddi nimet hem yine de şu halktan yani gromoçuluklu cinayetçi toporlong işleyiş prinsipine apşak dilen yalak neme pulun yalar. Bu pul gati ulu pul ekeni bu nemetini biz yürütüyor peridaça eder. Yani şu an ben umumi ağdak geçeyim. Ne ünit veriyen olsanız adamları gürletmeyecek oluyandırlar. Ekrana çıkanın derri oyunu baryandır. Nirede olsa da yani yerli hükümetin kolları, ayakları şu öye barıp korkulma, ürkülme işini geçiriyendir. Onu hem məňizem şaýatsyňyz. Köp kişi şu zatlardan çekinip yüzünü görkezmän, geplep bilmän suzuk gezmeli bolýar-da. Bulan iň uly nemesi halky susturmakdyr. Onam korku bilen susturmaly. Susturyan adamlaryň yürütü yani aparat diýäniň aýak el gollary yerlere çenli yayrandır. Ne olan işleyiş prinsipleri halk birinciden garip bolmaly. Adat bolmalylar. Onu nädip adat etmeliler edip bolýar, nädip garip edip bolýar. Bu esasy nemesi yani iyiçiligini yani iyiçilik bolma diýalak. Hususi iyiçilik diýilen düşünje düýünden gorugsuz bari ala edip görkezmeli ýöne bolmaly däl. Yer eýeti hiç wagt bolup bilmeliler. Yer eýeti bolsa ýam adam adatlygyna ymtylyp başlaýar. Yerinin goruguna düşkün bolýar adam onun özüne önemi artýar. Yeri olsa bir zatlar öndürüp maddi adaýlaryny gowlandyryp bilýärler. Şu zatlaryň öňüne doly kanuny ýagdaýda geçilen, yani biz ön kitaplar gurrun verdik-de Türkmenistana 2004-nji ýylda yer barada kanun çıkarýarlar. Kanunyň ady yerin bütüwi kanuny neýden at goýýarlar. Ödem Türkmenistan konstitusiýasyna duruşu bilen karşı şu kanun çıkan günü Türkmen halkı ayağa almalı. Yani onu halka düşündürmän soňlar netijesini nämedigini halk bilmän soň belki de ýuwdandyr. Şu kanun Türkmen halkynyň hiç wagt yerin eýeti bolup bilmeýändigini kanuny şekilde tuğd edýär. Bu yerin eýetiniň bolup bilmediligine üpçün edýän yerli hökümetlere çendi olan giden kuruluşları var. Kanunla 2-3 taýypa ýazylýandyr. Mazmuny 2 detirde berilýändir. Hiç wagt halk yerin eýeti bolmaly ýöne şu bolmaly üpçün edýän yani institutlar diýip-de kemine benim şey diýeyim yani yer kadastrından başlap yerli häkim şolara çenli şonu üpçün edýärler. Ýöne yeri yok halkın.
Onu udun vadalı kârenine veriyat deyip neme çıkarıyorlar. Bu kârenine alıp bolor, berilben bolor. Yönü o kârenine de dine pagta bilen buğday ekmeli. Bu bir devlette pagta bilen buğday ekmeli kanun çıkarıp bolor mu? Yani kanunlar so yazılgı. Bir gepleşik edip bunu atlanan becerinin üstünü görköder. Sapara vaktiniz hem doldu sözünüze. Başla yerede demetsiniz. şey diyen yani pagtada bu içini belirli buğdayım. Sondan dayıkan hiç vakit pul kazanması mümkün değil. Garip çıkmalı. Ne bu da atlar hakkın garipliğini üstüne diyen. Böyle buna karamazdan şu taydan ımgırt ulu pul oynanıyor. Aylanıyor. Onun yerden alıyorlar o pulu. O pulum halktan alıyorlar. Halk ne diye. Yani yeri hususi eğitimliğe vermelilerle kanun çıkarıyorlar. Ve yeri satıyorlar. Yani 2008 yıldan 2018 yıl içinde ummatsız yer satılanlar. O şeyden 3'te veriyiniz, yani 2'de 3'ünüz ya da 2'de veriyiniz. Bellek yer alansınız. İş yer için yer alansınız. Başka bir üçün yer alansınız. Yönü yer satılması qadağandır. Yönü size berilendir. Yönü pulun karşısında verilendir. Bunun hem de dokumentiyer unudur. Ne çok ayda aylanayan pulun muktarını men bir koturum ağdayın. Her o yılla adından 1 milyar dolar. Bu da 5 oblus. 5 milyar dolar. Bu 10 yıllap 2008'den 2018 yıla çenli. Şu atların belli onu yön şu at tempo az. Yani bollu 50 milyar dolar pul. Yani şu pul yerli hükümetlerin üstü bilen aylanıyor. Şu taydak nemelere de nemeliyor. Yani yani ayaklarının, kollarının, ellerinin ne için aktifliğini düşündürmek için aydiyanlar şunu. Yani bunu öz başına bir tema. Bunu udun saatlap vururum versen neme ben size düşünür ya yani. Onun şu tayda milyarlar paylarının son. Onun bir topar adam nemleniyor. Yani bili istesem şu tayda var prokurorum, altıncı değilim. Yani hakimim, yer kadastırım, beyliktim, bir topar adamlar. Son için o yüzden biri sesini yukarı ya da katıldığında ya da ekrana çıkıp ya da bir yerde gürlenle çok oyunu çoğu adam var yani. Ya iri aşkavattın görün o. Yer olan hem beceri şunu bir zainterese olan adamlar. Yine bu ayağı nemeti şey işliyor. Bu arada bir örgüte kurun eder sol yönü yani institutlan maddi nemetinin ödünden halkın ödünden alıp çoğu sindiriyenini düşündürecek olayanlar ben. Ben yönü sözün yemeğini baktığında kendi almayın. Ben tutayda kuturoyun. Bu tema ayrıtı tema. Bu yönü sizin alp variant tuat temanında bir kırası değil de. Düşünmek için şu kartinanı aytmak için ayttım. Bağışlankta olun. Nava sapara yani. Bu taydaki ben düşünçüm sapara isimden. Kaydandanam. Türkmenistan'ın yine garip kalma meselesi var ya. Ne için garip değil. Yani yerli hükümetlerden 50 milyar dolar çıkarılan olsa yerli etraflardan diyelim hükümetlerden diyemeyle bu etraflardan hemmesinden o cemlende 50 milyar dolar çıkarılan olsa
Demek halk garip bolmaly. Ortada da önüm yok, girdeci yok. Alındı şeydi yani halkın elinden. Kime peyda verdi bu? Orsayda peyda veriyor. Yani Orsayda hasam hakim bolup üstünde kalıp bilýär Türkmenistanyň. Ente gaza, nefte yetmän ka bolýan zatlar bular. Sözü Muhammed kardeşimize vereyim. 5 minut vaktimiz vardır. Onu demetme. Olmayan benim şu nemen aytıp geçeyim. Beşiktaş şol yani aparat diye şu aparatın ayakları var da onu ayak diye adlandırırlar. O elen kulağım hemme adam aslında öyle. Şol esası hareket ediyen bir nemesi katlağı diyelim ya topor diyelim. Şu toporun katlağının içindeki adamlar hizmetçiler asliyetinde nehili var betbaatçılığa getiriyorlar halkın nemesini, durmuşunu ya da halkın geleceğini şonu bilen oklar pikir ediyorlar. Şol menene bir hükümetin bir yerine iyi şey yedim. Şu tayda var mümkünçülük oldu. Artık kazancı etmene şondan peydalanyan o şak kazancı ediyen deyip pikir ediyorlar. Yani umumi nemeni alıp görsek umumi kartinani şu tayda yem bir yerde olup geçen nokta her ovada olup geçeni müňlenem gowrak edil takik sanny bilemok gaty uly meşhurda owalar var. Şoň hemmesi etraflary bir ara getirende şoň içinde näçe tany şu ýanky şoňa döredilen şertlerden peýdalanyp şahsy bähbi üçin peýdalanyp oturan adamlar var da şoň jemlesen eýam bir umumy gark edişe getirýär. Şoň netijesi. Yani bular so umumi bir halkın geleceğine, halkın hayatı durmuşuna yetirip oturan bir meçhur diýip da hiç eli bir hata ziyanının hata ölçen bolmajak bir yetirilip duran ziyanyny diňe şahsy diňe keçijek we bähbitlerini görýärler. Men şu jaga zat edýän bildirip durasy ýok diýen netijede hereket edýärler da. Yani on cemle alsak hem ne şunki adamız da netije gelip yeten neticemiz bundan sonra nireçel devam edecek. Şu tayda da hem şu herse öz koşundun oşyadan hem ulu bir halka neme getiriyor, ziyan getiriyor. Sana açacaktım. Tamam. Tamam. Sağ olun. Sözü Cemal kardeşimize veriyen. Selam arkadaşlar. Men düşünüşüme göre bu raşizm hakikaten hem cahil öndüren katı ulu aparat. Buna aparat diysegem yerine düşer ya da maşin, zavod, fabrik, çark diysegem ya da Türkçaydan da alet, katı ulu alet ya da device diýilýär. Ana şoň haýsyn diýsegem gelişmän duranyp özüm ululugynyň möçberi şeýle bir uluda diňe birjik bilim sektorinden mysal bersem, meselem bir moğolymçylyk döwründe 500 okuwça eger yetip bilen bolsa da garaz 500 okuwça okuwçyny okadyp bilen bolsa bu hasam köpdür, belki 1000'dür. Demek gözeňize getirberin. 1000 san moğolym näçe jahil yetişdirýär. O ýurdun üçin 1000 moğolymdan ibaret däl. Bu diňe bilim sektorunda şeýle. Bu moğolym çağalar bagynam öz içine alýan mekteplerim, institut, universitetlerim öz içine alýandyr. Ählisini hasaba oşanynda şeýle bir jahil yetişdirip duran bir ýurdun içi zawod görnüşünde diýip pikir bermeli de şeý diýip jahil öndürip bilsem onda konstitusiýon guruluşumyzyň ýoklugy düşün bermeli. Jahil galan halkymyz düşünüp bilen ok. Konstitusiýon guruluşy ýok bolanda näme netije nereye gelip biljegini düşünüp bilemez ok. Eýem senin konstitusiýon guruluşyň ýok bolandan soň senin raşizm özüne göre täbir kanunlarymyz hem arkaýyn oynadyp bilýär. Meselem yerim hususy ýetçilikde däldi.
Bizim ählimizin öýümüz bar, ýöne bizim yerimiz ýok. Biz yerimiz däl yerden öý gurýas, bütün ömrümüzi harjadip daşary ýurtlarda geçirip, kıyınçılykda kesellesek hem oňa üns bermändiňe azajyk gazananymyzy ýurdun içine berip bir yerden öý galdyrýan ýöne o öýüň topraklar seniňki däl. Eger şo yerden bir gaz nevit çyksa, onda nämetde sen toprak sana berilse, sen gaz nevitin eýesi bolup oturmaly. Ýöne sana raşizm şoňa ruhsat bermeýär. Biz öz ýurdumyzda kvartirant bolup saklap otyr biz raşizm. Şo ýerde hem öýümüz özümüz gurýas, hem olara gaz nevit muht bermeli, hem toprak raşizmki. Bizdiň o taýda şo ýurda bir seredip oturan çopan ýaly halk bolupdyrsa, bizi şo derejäge getirip bular gaty bilinçli, jahil öndürüp oturan bir raşizm bar garşymyzda. Garaz toprak özümüziňki däl bolandan soň, jahilam paçkalap öndürüp durandan soň, halkymyzyň gelip ýeten ýeri şu, muňa diňe düşünüp bilen ýagdaýymyzda her kim şunun düýp sebäbini düşünüp bilen günümüz, raşizmam, Gurban olynam, gaty amsaklyk bilen halk ýerinden aýrarym kadip şoňa dolanýar. Gaty gorkunç netijeleri berýär. Aýtsaň aýdyp oturmaly, ýöne men şu taýda duraýyn. Sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Yeňiş kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Menem şu mektepler hakkında aýtmakçy, ýani umuman muallimler hakkında. Ine ösön ýurtlarda kiçi ýaşdan başlap kanunyň nämedigini, döwletiň nämedigini, hukugyň nämedigini nemeleri geçirilýärdi. Sapaklar geçirilýär, ýani mekteplerden başlap. Ýöne biziň mekteplerimizde näme üçin şo sapaklar ýok. Bunuň sebäbi bar, ýani istenlik bir öňüne atylan lukmany ýutmaklary üçin, halkyň şonu ýudup biljek halk yaratmak üçin şo kanunyň, konstitusiýanyň, hakyň, hukugyň nämedigini bilmeýän bir halk yaratmak, ýani jemgyýet yaratmak. Bunu da ýani şol her nesil nesil ýöredip gelýärler bu ýagdaýlaryna. Şoň üçin men şu mekteplerdäki, universitetlerdäki muallimlary da şol raşizmiň aýaklary diýip nemetmek isteýän, bellap geçmek isteýän içinde. Şunu aýdaýan edim, ýetkaz. No. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı bu taýda? Hazırlıkça görünen ok. Ben bir misal berjek şu raşizm aparatlarynyň nädip ýanky işleýän däl-de näme işler edipdir, o netijede näme bolýar. Indi bize gelen atlardan bir at var. Son o iki ansını ayırıp bereyin. İkisi başka näme. Indi Oraz Mantiyev deyip, yani Mantiyev edilişimiz ýaly. Bir ýaşrak bilişim boýunça bir iş adamı başka wagtda. O bar ekeni, soň şu iş edýän ekeni işini elinden alýarlar. Altıncı atel. Gidip o bahana bu bahana diye. Eň soň o dolu ýeňip bilmenden soň ve olaram dolu ýeňip bilmeýär, bulam kazanç edip bilmenden soň ýurtdaşyna çykýar. Ýurdu terk edip. Ne? Şeyler ýagdaýlar var ve näçe adamlar var. Şunun ýaly. Ullakan pulam kazanıp ýören adamlar däl bular. Yani ulgur pul däl. Bularyň isleýän zady yani $100 bilen ýaşap bilen maşgalalary isleýär. $100 bilen ýaşap beren maşgalalar. Aklınıza gelip bilýärmi? Şonuň ýaly adamlar isleýär, bolmasa da ýurtdan owa çykyp
gidivermeli ýa-da pursatını tap bilselerem olaryň aýdyşy boýunça ýok etmek sözüni ulan ýa-da ýok edersiz, ýok edýäs diýip. Bu söz olaryň sözüdür. Şoň ýaly bir ýagdaý bar. Soň ýene başga bir mysal berjek, olaryň tarapyndan nalogdan bu Lewap welaýatynyň gurrungy boljak. Dövran Atajanow diýip ýaşy 36-37 bolmaly şu ýyllarda. Ya bu nalogda işleýär. Garaz iş ýöredýän adamlaryň wagtal ellerinden pullaryny alyp durýarlar her türlü bahana bilen. Ýani iş açmak üçin gaz diýdi, tok diýdi, su diýdi. Ýani Türkmenistanda pikir edin suwuň ýok ýerinde su boýunça da ýa-da gazyň ýok wagtlar bolýar. Gazyň çykýan bir ýurdu bolmagyna garamasdan şu guramalardan dowamly gelip näme alýarlar, o nalogdan gelýärler. Bular nalogdan gelýän görnüşi. Ve şol bilýär-de adamlar näçe pul gazanýanyny. Belli bir wagt aralygda gelip owa ýa 1,5 müň, 3,5 müň ýok ýöne ýarymlar gowy berýän ekeni. Şonuň ýaly o pelança ýarym diýip pul alýan eken her türlü ýollary tap ýa ady Dövran başlarsınız Atajan Dövrany. Ben şonuň ýaly adamlar var. Pikir edin indi bular edýän işler aslında o düýünden ýa-da bir kanun, eğer kanun bar bolsa da bir kanun olacaktı ve ahlak tarapyndan hem dogry däl edilýän işler. Yani buların edýän işleri kime peýda berýär? Kime peýda berýär? Orsaýda Kremline peýda berýär. Başga hiç kime peýda beren ok bu zat. O ýagdaý şeýlerek. Şunun ýaly o misallar o bolsa o ýatladyp berip bilersiňiz. Her türlü görnüşi var. Umumany ýurtda ýani konstitusiýon guruluşyň ýokdugyny hem o suwd edýär belli bir tarapdan, o beýlek tarapdan hem bu guramalaryň hemmesi ýani nalog bolsun, ýene näme bolsun, hemmesi hem raşizma hyzmat edýän işler bilen bilelikde. Şunun ýaly o başga söz alyp bilersiňiz, aýtmak isleýän zatınız bar olsa. Ama başka söz alacağı adam yok ýaly görüşüm boýunça. Kemine maňa 2 minut näme berdiň ýene de Bolýar. Maldyp bilemok, men näme telefonumda öwrenşemok näme täze näme. Mehmet şu reçenli bimada edýän zat ýam şu türkmenlere pasport beren oklar. Başa ýurtdak nämeler getdiler. Şuň bir sebäbi bolmaly. O sebäbinem ýoşluk bilen üstünden bardy boýdýan. O arada bärde gurrun edip oturmaly wagtyn nemet men ýöne ýyleşlenme siziň eliňizde pasportyňyz ýokdur. Şuň sebäplerini bir düşünjek bolun. Dünýede hiç bir döwlet öz watandaşyna pasport ýa kimlik bermän horlan yeri tarih boyunca yok. Bunu biz araştırdık. Bular ýalakda büyüğünden yok. Hatta Orsiýadyň gadymy döwürleri var da 1861-nji ýylda ýatyrylan krepostnoy prawo diýip bir düzgün vardır. Ulçuluk sistematy. Şonda da adamlar yani krepostnoylaryň
dokumentleri yok, eyetinden ruhsatsız, eylek veylek tiyakat et bilen ok, göçüp bilen ok, çoğu gulyalak bağlı. Yani şu döwürden bäri dünyanın hiç bir yerine şu atky Türkmenistan'a yüz veren ýagdaý ýalak, pasport bilen yüz veren ýagdaý ýagdaý bolmadyk. Bu düýp bir sebäbi bolmaly. Şoň aňyrsynda da ýankyraşyzmyň ýeli goly täsiri ýa-da talaby badygy şoň iýiti gelýär. Şo arada o pikirlenmeňde haýyş edýänsiz. Ya ta wol kemine. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Muhammed kardeşimize söz vereyim. Benim şurada şol deňeşdirme nemesinde ýa-da aýdyp geçeýin, şu sebäpler bilen bizim bir şaýady bolýarsa, ene käbirde atlaryň, şu Orta Aziýada Türkmenistan'dan başka hemme yerde pasport meselesi yok, hiç verilen. Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan, Nesaniya, şoň içine Awganistan'dan belki goşup biler. Şolun hiç gaýtynda birinciden şol neme meselesi yok, pasport, ikinciden hem neme internet meselesi yok. Şolun bizim köp ulanýan nemelerimiz var da, yani WhatsApp diye, Telegram diye, şular şu Orta Aziýanyň, Türkmenistan'dan başka hemme yerinde şular açık işläp dur. Bizim şunu nemeden däl, şunu deňeşdirmek maksat bilen aýtdym, näder gurrun başka ýana sowulmazlyk nemesi bilen ugatjak. Şonu bir jaňlaşyp gördük, gürleşip gördük. Şoň hemmesinde bar şol. Diňe şonu goşjak boldum da, bu Türkmenistan'da kator neme ýagdaý sebäbini bilmeli bir suradyň. Şeýle hasap edýän. Sağ olun. Sağ olun. Sözü Palmurat kardeşimize vereyim. Sağ ol. Sesim eşdilýärmi Kemine? Eşdilýär. Sebäp kardeşle bağışlan, menne saparagada el galdyrylýan görünmeýän bolsa menne ekran görnene öwrenşerse. Ýa-ni gaty uly temany gozady saparaga. Şol yer bilen baglanşykly ýöredilen siýasat bar, Rus imperializminiň getiren siýasaty netijesinde türkmenler şuň kunaçly öz ýeriniň, toprağynyň, watanyň emeýetinden hökümetem özüninkidär, döwletem özüninkidär, hemmesi orsun elinde ana arkayn gelip çykyp ýöler, görüp dursunuz özüňiz kardeşler. Men tapara şol real teklip edýän bir ýanky 5 minut aýdyp boljak gurrundan, ondan uzak goýmaýl ene ertinesip bolsa çykaral şonu. O halkyň öňüne giňişlirak gurrun berin, meňe aýtjak zatlar kanunçuluk tarapyndan ya hata bilen bir kanunçuluk tarapyndan girdiýän özüne gerek kanunlary bar. Bu arada gurrun etsek giňişleýin. Olan bor, onu soňuna bir zat stadiýa atlap geçeýin, şol yerli toprakly eýeçilik meselesinde. Şol ýa-ni Türkmenistan garaşlygyga çykan ýyly 92-nji ýylda Türkmenistana Iranyň şol wagtky prezidenti Rafsanjany geldi. Şol taýda niýa soýuzdan diýen sen halkyny mes ýaşadýan halk garip ýaşamaly. Mes halk mes eşege meňder, mes eşegem öz eýesini depýändir diýip ýüzüne durup aýdany şol. Ine şondan soň Niyaz o hojalygy ýanky ýykmak bilen meşgullandy. Şo sözlerden soň men şeý diýip düşünýän. Başga da meseleler kän şumal Owganistany bolup duran ýagdaýlar bar. Türkmenler şolky serhetde ýaşaýan Türkmenler, Özbekleri, Tacikleri aňyrdan gelip puşturlaryny ýerine alyp başlapdyrlar. Gara o taýda da ýer meselesi bilen gaty uly problemler ýüze çykyp dur.
Onun su meselesi var. Yana da şu Türkmenistan'ın yeri bilen bağlanışıklı bolacak. Amdariyan suwunyň üçden birini Owganistan özüne alyp galsaň, Özbekistan bilen Türkmenistan'y näme galjak? Gatykan bilen şular hemmesi emeli ýagdaýda Orsun eli bilen sokulan siýasat. Eger şu Orstan ursat bolmasa, Owgannaky puşturlarym o taýda howdan gurmazdy. Sebäp şu ýanky bir taliplen hökümetin Orstan maşa garşylayanam ýok, gürleşýanem ýok dünýäde. Ondan bizinkiler şol talapy boýunça, taliplen talapy boýunça Owganstany islenlik humanitar ýüke uradypdylar. Ine şulan hemmesi toplumy böyle barada erti şol saparaga radylyk berse, erti ýaşap efire çyksa, giňrak görülmezse. Häzir men kardeşler sizin wagtyňyzy alyp durmaýyn, sizin her biriňiz şu mesele boýunça aýtjak diýjek zatlaryňyzy çekinmän aýdyň, her biriňizde bardyr şaýat bolan zatlaryňyz, okan zatlaryňyz, gören zatlaryňyz, bilýän zatlaryňyz. Siz meclis agzasy hökmen şu meseleleri jemgyýete çykarmaly. Böyle dinläniň üçin sag bolun. No, sağ olun. O başka söz almak isteyen var mı? Kardeşlerimizin arasından. O eğer yok olsa şu yankı aparat bolma meselesi boyunca giriş eden hükmünde göreli bugüne. Son indiki hepdeden o giňişleyin hem sizem o pikiriňizi jemlärsiniz o son pikir goşmak üçin. Şonda şu taýda jemläp biliriz. Eğer başka sözü aýtmak isleýän ýok bolsa. Başka söz almak isleýän ýok düşünüşimiz boýunça. Onda o şu günlükçe jemledik kardeşler. O indiki ýygnançykda görüşýänçe. Hoş alın.